Gepleýär Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Ekologiýa we hukuk guramasy Türkmenistana hazır taslamasy üçin beriljek garzyň togtudylandygyny aýdýar. Tebigaty we adam hukuklaryny goraýan Crude Accountability, ýagny tebigy jogapkärçilik guramasy Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň dünýäniň iň bir korrumpirlenen awtoritar rejimleriniň birinde deňizdäki neft ýataklaryny özleşdirmäge dahilly CMI offshore karzlaryny goýup bolsun edendigini habar berýär. CMI offshore kampaniýasy Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankyndan hazardaky neft taslamalarynda ulanmak niýeti bilen deňiz gemillerini satyn almak üçin $21 milyon karz almakçy bolupdyr. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen guramanyň web saytynda 7 fevralda çap edilen beýanatda aýdylmagyna görä, Crude Accountability bankyň bu karzlary bermek bilen öz daşky gurşaw we sosial siýasatyny şol sanda Türkmenistan babatyndaky ýurt strategiýasyny bozýandygyny aýdyp, olaryň berilmegine garşy isçen görüş alyp bardy. Gurrunga edilen karzlar diýilip kategoriýalaşdyrylan bolsa da, bu taslamanyň hazır döwlet tebii goraxanalaryna uly täsiriniň bardygyna garamazdan onuň mümkin bolan sosial we daşky gurşaw täsirlerini töwerekleýin baha berilmeýär diýip Nisir ünsü çekýär. Tebii jogapkärçilik guramasynyň esasy öňe sürýän delilleriniň birine görä, bu karzlar bankyň Türkmenistan babatdaky ýurt strategiýasyny hem bozýar. Çünki bu strategiýa ýurduň dolandyrys we ykdysady görkezüjileri gowulaşança onuň neft gaz pudugyna maýa ýatyrmagy gadagan edýär. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky bu taslamany transport proýekti hükmünde görkezen hem bolsa, hakykatda ol Dragon Oil kompaniýasynyň deňizde neft ýataklaryny özleşdirmek işlerine hyzmat edýär we bu energiýa pudugyny dahilly maýa goýumy bolup çykýar diýip hukuk guramasynyň habarynda aýdylýar. Crude Accountability guramasy 2017-nji ýylda bu taslamanyň nädogry kategoriýalaşdyrylandygyny we onuň töwerekleýin sosial hem de daşky gurşaw täsirleri synany talap edýändigini aýdyp, Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň taslamasynyň üstünden şikayet etdi. Mundan başga guramanyň toplan maglumatlarynyň esasynda geçirilen barlyklar bu taslamanyň täsiriniň ýetýän ýerlerinde çynlyky neft syzmalarynyň dowam edýändigini we bu meselede soňky 10 ýyllykda hiç bir gowulaşmanyň bolmandygyny ýüze çykardy. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň demokratiýany we pikir dürlüligini ilerletmek mandaty bolan ösüş bankynyň bileleşmek, söz aýtmak we ýygnyklar azatlyklarynyň düýpden ýok ýurda bolan Türkmenistanyň uglevodorat pudugyna maýa ýatyrmak mümkinçiligini seretmegi aýlygynç diýip Crude Accountability guramasynyň Günorta Hazar we Daşky gurşaw bölüminiň direktori Sonya Zilberman aýdýar. Nebitin pulu prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hususy jüýsünde ýitirim bolup gidýär. Türkmenistan dünýäniň 4-nji orundaky gaz gorlaryna eýe. Emma ýurdun köp böleginde adamlar gysda gaz ýetmezçiliginden kötüňär. Bu hili karzlar ne türkmen halkyny, ne de daşky gurşawy peýda getirýär. Olar diňe korrupsiýany we adam hukuklarynyň bozulmagyny güýçlendirýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Crude Accountability Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Türkmenistana kenardan uzakdaky neft ýataklaryny özleşdirmek üçin berjek karzlaryny goýup bolsun etmegini gutlaýar we banky Türkmenistan üçin täze ýurt strategiýasyny işläp düzende köp üçin köp, az üçin az diýen temeleşmeden ugur almaga çagyrýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. 2018-nji ýylda Türkmenistanda döwlet tarapyndan kesýitlenen plan borçnamasyndakydan 2 hissa az paýta we 3 hissa az galla öndürildi. Şeýle sanlar Kronika Türkmenistan neşriniň redaksiýasyna gelip gowşan Türkmenistanyň suw we owa hojalyk ministrliginiň hasabatlarynda aýdylýar. Azatlyk Radiosuna bu maglumat geçen ýylyň dekabr aýynda gelip gowşdy. Redaksiýa bu maglumaty ikinji bir çeşme tasdiklatmak başartmandygy sebäpli onu köpçülüge bermekden saklanypdy. Kronika Türkmenistan neşriniň öz ýurdu içindäki
näki çeşmelerine salgylanyp 8 fevralda beren maglumatyna görä 2018-nji ýylda ýurtda 450 000 tonna paxta hasyly ýygnaldy. Ýöne resmi Aşgabat 1.099 000 tonna paxta hasylynyň alınandygyny yglan etdi. Neşir öz maglumatynda şeýle sanlardan diňe ýurdun hökümetiniň habarlydygyna we munyň hiç açan resmi taýdan çap edilmeýändigine hem ünsü çekýär. Geçen ýyl ýurtda döwlet tarapyndan kesitlenen 1.600 000 tonna buğday plan borçnamasyna derek 538 000 tonna galla hasyly alyndy. Munyň 30%-ini ulanyş üçin peýdaly bolmadyk däne emele getirýär diýip neşir aýdýar. Adatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmesi 2018-nji ýylda ýurtda paxta plan borçnamasynyň 50%-iniň hem berjä edilmändigini, şol sebäpli velayet we etrap ýolbaşçylarynyň ören aljyraňy ýagdaýdadygyny baryp dekabr aýynda aýdypdy. Velayet etrap ýa-da daýhan birleşikleriniň resmileri adamlary paxta meýdanlaryna diňe hamala paxta bar we ýygylýar ýaly edip görkezmek üçin alyp gidýärler. Hakykatda ekin meýdanlarynda paxta ýok diýse-de boljak diýip Adatlygyň anonim şertde maglumat beren çeşmesi dekabr aýynda aýdypdy. Adatlyk radiosy howanyň temperaturasy 5 gradusa çenli ýetýän noýabr we dekabr aýlarynda büdjet işgärleriniň we eserleriň gowaçanyň godasyna iýilişip galan paxtanyň iň soňky hanasyny ýagny godasy açylmady gowaçalary açyp olaryň heniz bişmedik çiğ paxtasyny hem ýygmaga mejbur edilýändigini habar beripdi. Şol bir wagtyň özünde türkmen medeniýeti geçen ýylyň 9-njy noýabrynda ýurtda 2018-nji ýyl üçin 1.050 000 tonna diýilip kesitlenen paxta plan borçnamasynyň doly berjä edilendigini yglan etdi. Beýle bir tarapdan resmi medeniýeti geçen ýylyň iýul aýynyň ahirine tamamlanan galla oragynyň netijeleri boýunça diňe töwereklep buğday meýdanlaryndan 1 milliondan gowrak hasyl ýygnaldy diýildi. Döwlet tarapyndan kesitlenen buğday plan borçnamasy 1.600 000 tonna barabardy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň plan borçnamasyndakydan 2 az paxta we 3 az galla öndürilendigi baradaky habarlara we prezidentiň ýurdun owa hojalyk puwdawynda amala aşyrylan işlere nägilelik bildirmegine garamazdan döwlet baştutany öňümüzdäki ýyldan başlap paxta planyny artdyrjakdygyny hem ma'lum etdi. 1 fevralda geçirilen hökümet maslahatynda prezident 2019-njy ýylda velayetler we etraplar boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen möçürlerini tasdiklamak hakyndaky buýruga gol çekdi we geljek ýyldan paxta öndürmegiň 1.250 000 tonna çenli artdyryljakdygyny aýtdy. Paxta kampaniýasy Human Rights Watch ýaly halkara hukuk toparlary we Global Gulçuluk Indeksi ýaly halkara hasabatlarynda Türkmenistan ýurdun owa hojalygynda mejburi zähmeti ulanmakda ýylyň ýylyna tanqid edilýär. Emma türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu barada kelam agysyz aýtman kärenetçileriň paxta ýygymyna uly höwes bilen gatnaşýandygyny öňe sürýärler. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylan. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň raýaty Awstraliýadan Birleşen Ştatlara ekstradisiýa edildi. Media çeşmeleri Awstraliýadan Birleşen Ştatlara ekstradisiýa edilen we ençemel mundan öň adam öldürmekde hem talamakda guman edilýän Abakar Gadiýewiň 1 fevralda New Yorkyň Brooklyn böleginiň 60-njy uçastygyna alınıp baralandygyny we onuň suwut ediljegini habar berdiler. 36 ýaşly Abakar Gadiýew özüniň jenaýat ýoldaşy bolmakda guman edilýän Arsen Bashirow bilen bilelikde New Yorkyň Brighton böleginde 35 ýaşly telekeçi Vladimir Tolstoýy urup öldürmekde we 32 000 Amerikan dollarly bukçany alyp gitmekde aýplanýar diýip USA One neşri habar berýär. Maglumata görä kamera ýazgylary hut şu adamlaryň adam öldürmek jenaýatyny edenligi barada detektiv Peter McMahony ynandyrypdyr. Emma jenaýaty guman edilýänler gysga wagtyň içinde öz watanyna Türkmenistana gidipdir. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistan bilen ekstradisiýa barada lalaşyk ýok. Şondan soň Bashirow Türkmenistanyň daşynda kanun goraýjylaryň gözüne düşmändir. Emma Gadiýew köp seýahat edip türli ýurtlarda göreş ýarışlaryna gatnaşypdyr we köp wagtyny Awstraliýada geçiripdir. New York'un detektivleri jenaýatçylygy unutmandyrlar. Öldürülen adamyň aýaly Rita Tolstoy detektiv McMahony ören minnetdarlygyny, onuň kanun adalatçylygyna umyt öredenligini
USA One neşri belleýär we öldürilen Vladimir Tolstoy'ň maşgalatyna çetirleýär. Eger işe gatnaşan detektivler olmasa men umytdan gaçardym. Olar ören gowy iş etdiler we meni goldamagyny dowam etdirýärler. Bu meni köşeşdirýän ýeketek zat diýip Rita Tolstoy haýdar. New Yorkyň polisiýasynyň komissary James O'Neill Gadiýewiň işi boýunça Twitter'da paýlaşan maglumatynda öz işgärlerine buýsanýanlygyny ýazýar. Olar dünýäde iň beýik detektivlerdir diýip New Yorkyň polisiýasynyň komissary belleýär. Global siýasat neşriniň ýazmagyna görä detektiv McMahon 2010-njy ýylda Gadiýewiň ýyzlaryny Awstraliýada tapypdyr we ol ýere talap hatyny beripdir. Maglumata görä Awstraliýanyň polisiýasy Gadiýewiň Sydney'de ýarışlardan galdyran gazly suw çöşesini we çilim galyndysyny ýygnapdyr. Barlyklar bu nutgalary New Yorkda adamyň öldürilen ýerinde tapylan nutgalar bilen deňeşdirmäge mümkinçilik beripdir. 2014-njy ýylda Awstraliýanyň polisiýasy Gadiýewi tutsak edip ekstradisiýa boýunça halkara işine başlapdyr. Oňa Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti hem gatnaşypdyr. 1-nji fevralda detektiv McMahon aýyplanýany alyp gaýtmak üçin Awstraliýa özi barpdyr. Indi Gadiýewiň akbalyny belki Brooklynyň suwdy çözer we ol Birleşen Ştatlarda jaza çeker diýilip maglumatda bellenýär. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň ýene bir raýaty ortýetde tutuldy. Ol enjime agyr jinaýatçylyklarda şol sanda adam satmakda guman edilýär. Ortyet mediasynyň 8-nji fevralda habar bermegine görä Federal Howpsuzlyk Gullugynyň Twer regiony boýunça edarasynyň işgärleri halkara gözleginde bolan Türkmenistanyň raýaty B.Y. Satybaldiewi tapyp ele talypdyr. Onu Türkmenistanyň güýç strukturalary Jinaýat kodeksinde göz öňünde tutulan enjime agyr jinaýatçylyklar üçin gözlediler. Bu adamy gorkutmak, töhmet atmak we rehimsiz daramak arkaly ony öz janyny kast etmäge ýa-da kast etmek synançygyny ýetermek, ok ýaragyna bir kanun eýe bolmak we satmak hem adam sewdasy ýaly jinaýatçylyklar diýip Twer News neşri habar berdi. Maglumata görä Türkmenistanyň Daşoğul vilayatynyň baş derňewçisiniň çykaran bermanyna görä Satybaldiew agzalan maddalar boýunça aýplanýan hökmünde işe çekilmeli. Ortyetiň Twer regionunyň Zavolşski trapsudy Türkmenistanyň raýaty babatynda bir aýlyk möhletli tutsaklyk çäresini saýlapdyr. Bu möhlet 2019-njy ýylyň 5-nji martynda tamamlanýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.